Türkmen gala etrafının ýaşaýjylary hozurluklaryny ulanaýan inkubator enzamlaryny köpçülikleýin satmagy başlady diýip Adatlygyň marketingine habarçysy habar berýär. Bir Türkmen maşgallarynyň soňky 10 ýylliklarda öwelleşdiren täze hünärleriniň ýene biriniň eklenç manysyny ýitirýändigini anladýar. Inkubatorlaryň satylmagy ýurtdaky tok getmezçiligi, energiýa infrastrukturasynyň ýyllar boýy dowam edýän problemlarynyň ýyl başyndan has çuňlaşma bilen baglanyşdyrylýar. Türkmenistanlylar towuk, hinnugus we ördek ýumurtkalaryny basyp, şahsy hozurluklaryny jüýje çykarmak üçin 1980-nji ýyllaryň aýagyna, 90-njy ýyllaryň başlaryna kiçik inkubatorlary satyn almagy başladylar. Durubara ulanan şahsy inkubatorçylyk maşgala büdjetini belli bir döwürde gowy diýre boldy diýip synçylar aýdýar. Emma bu diýre hozurluklardaky inkubatorlaryň ulanmagy has köp tok talap etmek bilen baglykda daşary ýurtlara elektrik energiýasyny barha köp eksport edýän ýurtdaky ykdysady kynçylyklar, infrastruktura meseleleri sebäpli ýykylýany meňdeýär. Köp hozurluk towuk, hinnugus, ördek ýumurtkalaryny basyp jüýje çykarmak üçin inkubator enzamyny satyn aldy. Emma o berlerini tok köp üçin soň inkubatorda goýulan ýumurtkalar zaýalanýar. Jüýje almakdan geçen adamlar kendi ýanyna galýar diýip habarça aýtdy. Men öz inkubatorymy geçen ýyl 3 tany göleli sygyr berip satyn aldım diýip inkubatordan ýanyna galan ýaşaýjylaryň biri Adatlyga öz düşen ýagdaýyny gurrun berdi. Girdezili bolar öýtdim. Sebäbi o suwysläni okdydim. Dogry, geçen ýyl kän bolmasa da biraz girdez aldım diýip radionyň söhbetdeşi 10 ýumurtkadan 7-siniň jüýje çykaranlygyny, 3-siniň zaýa çykanlygyny hem sözüne başdy. Geçen ýyl gören peýdasyndan umytlanan raýat bu ýyl has köp girdez almak üçin öz owasyna we goňşy owlarda ýaşaýan adamlardan hem ýumurtgalypdyr. Onuň sözlerine görä inkubatornyň bardygyny eşiten adamlar jüýje çykartmak üçin 750-800 töweregi towuk, hinnugus we ördek ýumurtkasyny getiripdir. Her çykarjak jüýjem üçin diýip adamlardan her ýumurtka 3 manatdan pul hem aldım. 2300-2400 manat pullaryny aldım diýip radionyň söhbetdeşi aýtdy. Emma bu ýyl owamyzda tok has ýygydan öşdi. Her öçenlik hem adından 4-5 sagat käte ondan hem kän wagt dikeldilmedi. Netijede inkubatorymdaky ýumurtkalar zaýalandy. Bir jüýje hem çykaryp bilmedim. Peýda derek beýan gördüm diýip habarçy bilen gurlaşan ýaşaýjy aýtdy. Olun adamlaryň pullaryny ýerine gaýtarmaly. Ýöne her ýumurtka üçin alan 3 manatyny ýerine beren bilen hem mesele çözülmeýär. Sebäbi oňa ýumurtka beren adamlar hem ol ýumurtkalary dürli waharlardan satyn alypdyr. Edil häzir inkubatormy satyp ziýan çeken hozurluklary razy etmekden başga çäre görmeýärin. Sebäbi men diňe özümi däl. Beýle adamlaryň hozurluklaryny hem agyr ýagdaýa saldım. Men olaryň pullaryny gaýtaryp berip, eger pulum bolsa bir göleli sygyr almakçy. Sygyr ýene gowy süýt berýär. Owanyň elektrik togyny bil baglap inkubatory işledip boljak dälip, geçen ýyl 3 sygyryny satyp inkubator alan ýaşaýjy aýtdy. Adatlygyň habarçysyna inkubatorda jüýje çykarmak işinden ziýan çeken adamlaryň ähli maglumatlary bar. Ýöne biz olary howpsuzlyk aradalar sebäpli açmaýar. Mundan odal adatlyk howanyň aşa sowuk gelmegi bilen ýurdun sebäplerini ekilen yer almalaryň köp böleginiň zaýa bolanyny, täze olan oglak gudalaryň köpüsiniň ölenligini, meýdandaky 20 arlaryň açlykdan gotur atýanlygyny habar berdi. Emma Türkmen häkimetleri adamlaryň ykdysat çökünlük döwrüne ýüzbeýiz bolýan goşmaçy kynçylyklar hakynda syzyp çykýan maglumatlara açyk reaksiýa bildirmeýär.